45-nji jelese, jelese terjime tefsir Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala seyyidina, seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz Sure-i Bakaradan 177-nji aýata gelip ýetdi. Yzyndaky aýatlary Allah Jelle Jelaluhu Gysasyň hakynda getiripdir. Gysas diýip nämä diýilýär? Gysas logatan hesap etseň barabary. Biri öldürse birini, şol öldürilmeli. Biri gulagy kesilse, o tarapynda gulagyny kesmeli diýen, biriniň dişi döwülse, şoňa gysas diýilýär. We bu gijeki dersimiz şol geçenki aýat Käsi gürrüňde bolýar men geçibilemok bilýäň. Beter mohum bolanlygy derekli şu gürrüňden geçibilemok. Geçenki üç jelisede ulamalaň üstüne gürrüň etdik. Hakkany ulamalaň üstüne gürrüň etdik. Haky aýtmaýan ulamalaň üstüne gürrüň etdik. Her gaýsynyň makamy menzeti Kuranda Allah Taala şoň hakynda näme diýipdir? Haky aýtmaýan ulamalaň hakynda näme diýipdir? We näme diýip şonuň üstünde kän gürrüň bolýar? Kän gürrüň edesiň gelýär. Çünki möhüm terin zat zendigide, ýaşaýyşda näme? Adamyň hedaýat bolmaklygy. Şon bir adam Allatagalaň aýtýan hedaýatyna gelse, Allatagalaň aýtýan hedaýaty seň ýaşaýşyňda bolsa, Allatagala şoň bereketine hem dünýäňi abat etjek, hem ahyratyňy abat etjek diýipdir. Öňçä ahyretde diýmäpdir, öňçä dünýäňi abat etjek diýipdir. Wa men ýa'mel salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min her bir erkek zenany ki, eger meni Allah bilen pygamberime görä bolsa, näme çekýär Allah? Felenuhýennehu haýaten taýýibe hetmin hetmin şol erkege, şol zenana, şol eçer maşgala şu dünýede arassa ýaşaýyş berjek diýipdir. Welenejziyennehum ejrehum bi ahseni ma kanu ya'melun o dünýesinde-de Allah Tagala hetmin hetmin behterin padaşlar berjek diýipdir. Behterin ýagny möhümterin zat adamzadyň ýaşaýşynda näme? Adamlaryň hedaýat bolmaklygy. Haýsy hedaýat? Ol hedaýat ki Allah Tagala şoňa hedaýat diýipdir. Pygamberimiz şoňa hedaýat diýipdir. Hop indi hedaýat boljak bolsaň näme tapmaly? Hedaýat boljak bolsaň iňki mohum terin zatçy hedaýat bolan adam tapmaly. Hedaýat bolan adamyň alamaty näme? Gürrüňimiz şu gün şu 170-nji aýatyň iňki ahyrkysynda kepinde Hudaý Taala Ulaikellezine sadaku şu adamlar has şu adamlar şu zenanalar sadaku dogruçy adamlar diýýär. We ulaike humul muttakun çyndan Hudaýdan gorkýanlar şolar diýipdir. Täýit edipdir. Bu taýda ulamalar geçdi. Inänekem 174-nji aýatda ulamalar eke basyrýanlar ulaike ma ýakuluna fi butunihim illan nar. O ulamalar Kuran okyp duran ulama, hadys aýdyp duran ulama. Şerigaty bilýän ulama, ýöne şerigaty basyryp, şerigatyň tersini aýdýan ulamalar Hudaýdan näme diýdi? Garynlaryna od iýýär diýdi. Yzynda ýene Hudaý tebarek we taala şolaryň hakynda näme diýdi? Olar diýdi, şeýle bir adamlar ki, işterewud-dalalete bil-huda, hedaýeti goýup, gümrahy satylan adamlar diýdi. Ulama olar-da, bilýäňmi? Ha, garakçyň gürrüňi däl-a. Şo ulamalar iki gümrah bolupdyrlar, garynlaryna od iýýärler diýip dur. Ulamalar iki gümrah bolupdyrlar, haky aýtmaýarlar, haky bildirip basyrýarlar. Hudaý näme diýip dur? Şolar Gümrahyny satyn aldy diýip dur. Ho wagtyke sen şi gatnaşýan ulamalaň nämeligini bilmeseň, o diýip duran alym ulama saňa-da o diýdirerda. Gümrahyny satyn alan alym seni-de gümrahyýa çekerda, çekermi ýa çekmermi? O şo taýdan iňki möhüm Nji aýatda şu hedaýat tapan adamlaryň bar-a, etigadyda, etigatda-da hedaýatda şolar. Amalda-da hedaýatda, ahlakda-da hedaýatda şolar diýýär. Tefsirinde şu form gelýär-de. Ulaikellezine sadaku, şuly ýaňkylar diýýär. Şu ýaňkylar diýen näme? Hudaý taşlady bir topar ahlagyýat aýtdy. Bäş zat aýtdy imanyň hakynda. Imanlar dogry şolaň diýdi. Näçe zat aýtdy? Üç zat, dört zat aýtdy hakynda, ahlagyň hakynda, ahlaklar dogry diýdi. Kim şola wede iner eken. Men amene billah, Allaha imany bar. Allahdan özi aýtşy ýaly. Wal ýewmil ahir, kyýamata-da imany bar. Ondan soňra. Wal melaike, perişdelere-de imany bar. Allah Tagalaň aýdyşy ýaly, Wal kitabi, hemme kitaplara-da imany bar. Ondan soňram, Wan nebiýin, pygamberlere-de imany bar. Etigatlary salym ýagny. Allah Tagalaga imanyň içinde towhid bar. Şirkden kenara gaçmak bar. Hemme ybadatyňy Allah Tagala has etmeklik bar. Pygamberlere iman getirmeklikde Pygamberimiz näme diýýär? La ýu'minu ahadukum, hiç biriňiz hakyky mu'min bolmarsyňyz diýipdir. Hakyky, eý şi bila teşbih men kim pygamber kim? Pygamber Hudaýyň ýaranlary öwünde oty, La ilahe illallah diýenler, Muhammed Resulullah diýenler, şolara pygamberimiz näme diýýär? La ýu'minu ahadukum, hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz diýýär. Ýagny Hudaý Tagalaň ýanynda magbul bolmarsyňyz diýýär-de. Çyn Allah Tagalanyň bendesi bolmarsyňyz diýýär. Haçan bolýas ýa Resulullah? Namazymyz jaýynda, arazamyz jaýynda, hejabymyz jaýynda, sakgalymyz jaýynda. Indi näme etmeli ýa Allah? Hatta ýekune hawahu, ta zamanike haheşatlaryň bar-da, ýürek islegleň bar, şu ýürek islegleň Tebean lima ji'tu bihi, Meni Muhammediň, aleýhissalatu wessalam, getiren şerigatyna taby bolmasaň diýýär. Şoňa çenli makbul däl sen diýýär. Emzaň ýok Hudaý tarapdan ki, şi meň Hudaý taala meň gulum diýsin bilýäňmi? Şi meň çyn bendäm diýsin diýýär. Mu'min bolmaklyk. We nebiniň içinde şo-da bar. Etigatlar salym. Ondan soň indi amal bar. We atel mala ala hubbihi. Maly gawurýar, gawuryp ine mal berýär oňa, muňa sadaka berýär. Mala muhabbeti bar. Ýa, mala muhabbeti bar, ýöne maly muhabbeti bola-bola ýene-de zewil kurba dogan-gardaşlaryny gözleýär. Ony wel ýetäme metin ýetimleri-de gözleýär. Ýetim diýlende biz öz aramyzda şo ýetim barmy gör näme. Müňde bir adam, öňde biri 50 ýaşapdyr, enesi aýypdyr, men-de ýetim galdym diýen-ha bilýäň. Eşitýäňmi? Eger 50 ýaşa ýetim diýmek bolsa, onda hemmejemiz ýetim boljakmy näme biziň? Pygamber Hudaý näme diýýär? Balyga bolaňdan soňra ýetimçilik ýok diýipdir-de. Bir oglan on dört ýaşaýar, on bäş ýaşaýar. Gije ýatanda görmeli zady görýär, suwa düşmeli bolýar. Balyga boldumy, ondan soň enesi aýrylsyn, ata aýrylsyn, oňa ýetim diýilmeýär. Ýetimlik şo balyga bolmadan öwünçä. Ýetim boljak bolsa nirde görmeli şo wagt? Gazzada görmeli, bilýäňmi? Nagadar ýetim bar. Biziň aramyzda o zatlar bolmansoň, Allah üçin jahat bolmansoň o zatlar ýok bilýäňmi? Näme etýärler? Etigatlara dogry, ondan soňra näme boldy? Wa atal mala ala hubbihi. Mala muhabbeti bar ýene-de öz dogan-gardaşyny gözleýär. Wal ýetama ýetimleri gözleýär. Wal mesakin garyplary gözleýär. We ibnes sebil musafyrlary gözleýär. Wes-sailin sorak, diläp gelýänleri gözleýär. We fir-rikabi küllen gerden azat etýär. O zamanda gulany gulam azat etýärlemişdik. We şu-da şoňa ulamalar şamil diýýär ki, Külem bir adam bergiden çykaryp goýberýär-de. Barýar tükana, näçe däne garyplaň hesaby bar seňe berilmeli, palan palan palany getir. Men berdim hemmejeklerini. Aýdyp diýermi diýýär bilýäňmi? Ýene gelse ýene ber aga diýýär bilýäňmi? Külem boýnuny azat edip goýberýär. Şuda näme indi ämallar-da dogry. Ondan soňra we akamassalat namazy zaýyna diýipdir ýöne. We ate zekat zekat-da berýär diýipdir. Bu bolsa näme ämallarynyň gürrüňi. Ondan soňra wal mufune bi ahdihim söz berenlerine sözünde durýarlar diýýär görýäňmi? Şo dogruçy adamlar diýip aýtýar Hudaý Tagala. Sözi nagadar möhüm edipdir Hudaý Tagala. Şonuň özi söz aradan döwülse dige ynam göterilýär-de, ynam göterilse dige hiç zat jaýyna gelmeýär. Heý şu wagt bir adam şurada ölse, şuny direltmek näme mümkinmi? Mümkin däl-de. Ynam-da ortadan göterilse dige hiç bir zat jaýyna gelmeýär. Hiç bir jaýyna gelmeýär. Wal mufune bi ahdihim iza ahadu söz edenlerine wefa etýärler öz ähtlerine. Was-sabirine fil ba'sai wad-darrat jan saglyk bolsun, sökellik bolsun sabr etýärler diýýär-de. Malyna zerre gelsin, janyna zerre gelsin. Wa hinal ba's diýipdir. Jeňde-de sabr etýärler diýipdir. Şol jeňde hasdan has kynçylykda. Onam Allah Tagala şada şulary aýtdym hawa, Näme diýýär? Ulaikellezine sadaku has şu adamlar, dogruçy adamlar şular diýýär. Sadyk şular diýipdir-de. We ulaike humul muttakun çyndan Hudaýdan gorkýanlar has şular diýipdir diýýär. Möhüm terin zat ýaşaýyşda hedaýat we hedaýat tapjak bolsaň möhüm terin zat näme? Hedaýat tapan adam tapmaly. Hedaýat tapan adam tapmaly näme bilýäňmi? Amal gözlemek bolýar-da. Amal gözlemek bolýar. Şon Hudaý Taala, Pygamber, şerigat, din, azan, metjit, jymga, araza, haç hemme jamaatda bar. Pygamberimiz ýahudide 71 bölek boljak diýipdir. Mesihide 72 bölek boljak diýipdir. Meň ümmetym 73 bölek boljak diýipdir. Şu 73-iň-de 72-si jähennemi, meger birçe jamaat, ýa Resulallah kim men bilen ýaranym ýol diýipdir-de. Şolaň şu 73 jamaatyň içinde Metjitleri bar şolaň. Azanlary-da bar, tekbirleri-de bar. Türkmenistanyň galan kamatlarda bar. Jamaatlarda bar, jynazalarda bar. Hatymlarda bar, bilýäňmi? Onda şunuň üçin haky näpurun tapmaly? Şu taýda amal gözlemeli bolýar, bilýäňmi? Şu beter möhüm-de. Ine lekin 119-njy aýatda Allah Taala Rabbymyz Sure-i Tobede şuny ýaňyça öwürläp aýdypdyr. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren erkekler zenanlar ittakullah Allahdan gorkuň soram we kunu ma'as sadikin dogruçyl bilen boluň diýýär. We kunu ma'as sadikin. Şu göze Hudaý Tagala biziň boýuna wajyp edipdir diýýär. Şu aýadan iki mana çykýar. Ulamalar diýýär, bir hediye Hudaý Tagala we kunu ma'as sadikin dogruçyl bilen boluň diýipdir diýýär. Hemişe dogruçyl bolmaly bolýar ummatda. Hudaý Tagala boluň diýipdir da. Jamaat külden ardan gitse ýok bolsa näçe tapylandyr. Hemişe ummatda dogruçyl boljak. O şikepden näme mana çykýar? Ýalançylar-da boljak bolmaly ki, Hudaý Tagala dogruçyl bilen bol diýipdir da. Şeýle dälmi? Şikepden şu mana çykýar dälmi? Ittakullaha Allahdan gorkuň we kunu ma'as sadikin. Dogruçylar bilen boluň diýýär Hudaý Tagala. Hemişe dogruçylygyň boljaklygy we näme kep çykýar? Ýagny ýalançylar-da boljak bolmaly. Ýalançylar kim şuň tefsirine gelýär? Dogruçylar kim? Dogruçylar diýýär kerdar. Amaly dogry diýip. Şerigata görä. Goftar, ahlagy dogry diýip aýtdyr. Pendar, etigady dogry diýip aýtdyr. Tefsir Nur barda özi. Şu üç zady aýtdyr-da. Rastan der kerdar, amal, amal dogry, şerigata görä. Goftar, ahlak dogry. Pendar, etigat-da dogry. Saby tefsir Teberi näme diýýär? Kawluhu fi'luhu diýipdir-de. Ýagny aýtýan kebi bilen bolup bilşi deň gelýär. Iň möhüm terin zat şo, bilýäňmi? Allah Teala we kunu ma'a diýipdir-de. Hemrah bolmaklyk şol dogruçy ulamalar bilen dogruçy adamlar bilen dogruçy dostlar bilen dogruçy adamlar bilen fark etmeýär her tepden bolsun. O näme Hudaý Teala şeý diýipdir bilýäňmi? Şon hemişe men dogruçy diýen adamda bolupdyr. Muddaiyane sedakat her wagtda labasy diýanatda bolupdyrlar ýani. Pygamberimiziň wagtynda, Syddygyň wagtynda, Farugyň wagtynda, Hezreti Osmanyň wagtynda, Hezreti Äliň wagtynda, Ymam Azagyň wagtynda. Beri gaýdyber şeýle diýse. Arka arka iner eken bolsa şeýtan kitap getirdim ýanyma. Elbetde bir dört jilt bilýäňmi? Iki jildi bar ýanynda. Şu dört jildi men başardymdan üç okyp çykdym şuny. Taryhy Islam. Taryhy Däwet we Islah ýazgyly Mowlana Ebul Hasan Ali Nedewi rahmetullahi aleý şu Taryhy Islamy okaýaňda musulmanlar nädip diýýär diýen gürrüň ýok. Hemişe şeýle. Hemişe gatym-garymlyk bolupdyr. Hemişe ara gürrüň düşüpdir. Hemişe yhtilaf bolup durupdyr. Nämeden çynym? Şol Allah Tagalaň özi 179-njy aýat Sure Al Imranda şony aýdypdyr. Men siz musulmanlary öz halyňyza goýmaýan diýýär Hudaý Tagala. Hemmesi akgajan-da wakgajan bolup gezsin, hemme kişi şeýle bolsun, heý, Allah Tagala men goýmaýan diýipdir. Näme goýmaýaň ýa Allah? Bendeleriňe sen duşmanmy? Ýok. Näme üçin goýmaýaň? Özi aýtýar, Dogrular bilen egriçileri men tan belli etjek diýýär-de. Şoň Hudaý Tagala dogruçylar bilen bol diýipdir-de. Dogruçylar nämede bilmeli? Amalda bilmeli. Kynçylykla gelende, narahatlyla gelende, jeňle gelende şonda belli bolýar. 179-njy aýat, Sure Aly Imran barada oky, Mä kânallahu liýezerel mu'minine alâ mâ entum aleýh. Allah Tagalaň sünneti, tertibi beýle däl diýýär. Liýezerel mu'minine alâ mâ entum aleýh, imanly adamlar şu duran ýagdaýlarynda goýsun, hemişe gürrüň tapylyp durjak, yhtilaf bolup durjak, gürrüň döräp durjak, jeň bolup durjak. Näme üçin etýäň ýa Allah? Hatta ýemizel habise minet taýýib, muhlis kim, munafyk kim Allah Tagala meni saýlajak diýýär, bilýäňmi? Ol ýerden Gazzany näme etdi? Ho, Mekgäni sürüp bererleri, Mekgä harç edip bererleri nämeden çykaradym diýdi, hi? Näme çykardy şony? Ýogsam Allahu Ekber diýse namaz okaýam ýok ýa. Tarawa gezek galsa ho, göňekde durýar diýem. We mahsus jaýlary bar, hi? Tawaf etýämi edenakmy? Haja gitýämi gidenakmy? Nagadar harç etýärler Mekgä. We şoňa meňzeş nagadar ha harç edip berirler bar, Yslam Kuran, Yslam Kuran diýip. Emma Gazza näme etdi? Gazza şolaň nämedigini belli etdi. Hakka aýtýany bilýäňmi? Kynçylyklar bilen Hudaý Taala biziň-de nämedigimizi belli etjek. Mä kânallahu, bu forum däl Allah Taalanyň tertibi, liýezerel mu'minin, imanly adamlar terk etsin öz halyna, alâ mâ entum aleýhi, siziň şu duran ýagdaýyňyza, hattâ ýemizel habise minet-taýýib, kim muhlys, kim mu'min, kim munafyk, Allah Taala belli etjek diýipdir. Kynçylykdan Hudaý Tagala bizi saýlaýar. Şol hemişe şeýle bolupdyr, hamana apa-tapaja gezdirmeýär Hudaý Tagala bizi. Gürrüň oklaýar, Hudaý Tagalaň özi oklaýar. Näme üçin saýlanmalydan? Pygamber Hudaý saňa öz wagtynda. Pygamber-da, pygamber ortada gezipýär, mahsus bir jamaat bar, Allah gorysyn bilany söz munafyklar diýýär Hudaý Tagala. Näme etýärler? Pygamberiň heleýine töhmet urýarlar. Külli Medinäni gürrüňe salýarlar. Hasan ibn Sabit pygamberiň şahyry şo gürrüňde aýagy taýypdyr. Hamti binti Jahş pygamberiň zenanynyň aýalydygy ony aýagy taýypdyr. Mistah Hazreti Siddigiň ýegeni aýagy taýypdyr. Nagadar gürrüň edipdirler. Näme üçin şeýle? Hudaý Tagala saýlaýar. Kim haka durýar? Kim ýalňyşandan soň öwrüläp toba etýär? Kim dolanýar? Kim dogra durýar diýýär, bilýäňmi? Ýa Pygamber Hudaýsalamyň ýanyna bir üç nefer gelýär, men musulman diýip. Onam şeýle-şeýle ýa Resulallah biziň kowumyz musulman boldy, nätseň adam iberasaň, kazylary iberasaň, hafyzlary iberasaň, ha şoparym bize Kurany öwretsene, dini öwretsene. Pygamber, pygamber-da. Kalpdan kimiň habary bar? Allah Tagalanyň habary. Pygamberimiz-de habary ýok, eger Hudaý habar bermese. Şonda şoňa 70 däne karyny, hafyzy Kuran, iberip pygamber Hudaý şolary ýola salýar. 69-syny öldürýärler, birine baransoň esir etýärler. Hemmesini öldüripdirler, soňra oýun öldürýärler ki. Öyle sada şu sahabalar gaty bir sandyrakdylar bilýäňmi? Gaty bir agram düşüpdir şolara. Bir samsyň biri aýtsa aýdan bolýar, ey pygamber ynandy ki muňa. Näçe ynanan adam muňa bilýäňmi? Ýa jeňgi Tebuk bolanda nagadar sen sure Tobany barda oky, Hudaý Taala şo tada men imanly diýen adamlar aslan biabraý edipdir diýýär türkmen. Biabraý edipdir ýani. Sure Tobada bar-a, jeňgi Tebukyň gürrüňi, ho 700 kilometr gitmeli alýar. Kim gitýär, kim galýar? Gaty saýlanypdyr. Jeňgi Ahzab bolýar. Jeňgi Ahzab Medine şo uly kollugy bilen näçe nefer muhlis bolup galypdyr? 300 nefer. 300 nefer galypdyr diýýär. Galanlar ýa Resulallah enem meriz, atam meriz, doganym meriz, Pygamber ijaza berýär-de. Ijaza berýär, kiçi okun gider. Jeňge Tebuga gitmek bolanlaryny ýa Resulallah şeýle, ýa Resulallah beýle, Pygamber ijaza berýär. Allah Taala näme diýýär? Afallahu ank, lima adinte lehum diýýär. Näme ijaza berdiň sen diýýär-de. Allah seni afu etdi diýýär, Ýa aýtýar. Lima adinte lehum, näme üçin ijaza berdiň diýýär. Hatta yetebeyyene lekellezine sadaku, sadyklary ýüze çykar ýalak, we te'lemel kâzibin, ýalançylary sen biler ýalak, näme üçin ijaza berdiň diýýär, görýäňmi? Hudaý Tagala şu kynçylyklar hem biz barahym ýüze çykarýar ýaly. Sydygyň wagtynda haýsy egin başda şel egin başda aýny şu sakgal şu selle şu don şuňa meňzeş şu egin başda gelip barahym yslamyň adyna barahym gürrüň tapýarlar-ha. Sydygyň wagtynda murtet diýýäs-dä biz olara dinden öwrüpdir. Dinden öwrüp näme etdirler meger? Araza tutjak, namaz okyjak, Haja gitjek, Lä ilähe illallah jaýynda, Muhammed Resulullah jaýynda, Kuranda imanymyz bar, hemme zada imanymyz bar, ýöne biz zekat berjek diýdi diýýär. Diňe bir zekaty inkar etýärler. Bu şo taýda nagadar ha adam öldürilýär şoň üstüne. Şol yslamda bir zady inkar etseň taryp näme bolýar? Murtat bolýar-da. Şo taýda saýlanypdyrlar şol ýa. Hezreti Osman razyýallahu anhuň wagtynda bagyna gelýär, bagawat etýärler. Tejawuz etýärler. Hezreti Osman razyýallahu anhu Kuran okyp dur, öz öýünde öldürýär. Nagadar üýşýärler. Kim? Selleli sakgally adamlar. Hezreti Eli razyýallahu wagtynda Jeňgi Jemel bolýar, Seffeýn bolýar, Nehriban bolýar. Bir gijäň içinde garaňkylykda 12000 nefer ölüpdir Jeňgi Jemelde, 12000 nefer. Hesap et sen. Gazzaň jeňi şu wagt näçe? 20 müňe golaýlap bardy şehat adamy, şeýle dälmi? Şehitlerimiz. 12000 nefer bir gijede ölüpdir. Şu musulmançylygyň içinde hemişe daraň-direň kep gürrüň bolup durýar. Allah Taala näme diýýär? Ve kunu ma'as sadikin. Sadyklar bilen boluň. Sadygy nähorun biljek? Hä, şoň bolup ýörşüni amalyny bilen aýtýan kemin diýeniň gelýär. Ymam Azam rahmetullahi wagtynda Mu'tezile döreýär. Nagadar gürrüň tapypdyrlar. Ymam Azamy zyndana salýarlar şolar. Ymam Azam zyndanda dünýeden gidipdir. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi wagtynda Kuran mahlukmy ýa mahluk däl diýip o gürrüň salyp Ymam Ymam Ahmet bin Hanbel mezhep başlan birläp meýdanda palança müň neferiň arasynda aýagyny feleke daňyp felek diýerler şol agaç feleke daňýarlar. Şol milletiň adyna gamçy urýarlar. Kim haka durýar, kim taýýar. Şu taryh okysaň bar hemişe şuňa meňzeş gürrüňler bar. Näme üçin? Saýlanmadan üçin. Muňa aýtjak bolýanym, arada şu jemde biri bar ki, dos oglan bir şägirtine bir gowy gep aýtdy-da. Jamaata halat gelýär-de. Sahabalaryň jamaatyna halat gelipdir. Tabeýinden kä gelipdir. Täbi-taby hemişe jamaata halat gelýär. Şu halat gelende näme etmeli? Doga etmeli. Ýa Allah maňa haky köke-de ber. Haka hedaýat ede ber diýip. Hemişe gürrüň tapylyp durýar ýöne. Onuň şu taýdan amal bilen kimiň dogrulygy ýa dogry däldigi bilen. Gürrüň edek gany her kim Hudaý diýýär, her kim pygambar diýýär. Men birsi adamlardan birsi amallary gördüm. Menberden gürrüň beripdi. Hudaý, pygambar diýýärdi. Men şeýle bärden gulak asdym. Ýene sen şoňa ynanýaň-da diýýän, özüm şoňa diýýän bilýäňmi? Jumgadan gürrüň beripdi. Bir amallary men şo ýerden gördüm. Kesin-ä şoň kyýamata ynanýanlygyna şek etýärsiň. Amal görýärsiň-dä indi. Şu wagt nagada biziň menberleriň başynda gürrüň berlende, tarap gürrüň beripdi, oturan näme diýýär, özüň näme sen diýýär. Diýýän diýenakmy? Näme üçin aýtýan kepini bolup ýörşünden gelenakda, özüň näme sen diýýär içinden bilýäňmi? Om Allah Celle Celaluhu Kuranynda şuny hemişe sadyklary öwürdirmeden üçin malahym belli edipdir. Awalkysy näme? Sureýe Bakaranyň 23-nji aýatynda Kuranyň mukabylynda şo zamanda iddia eden adamlar bolupdyr. Gürrüň sadyklaryň üstünde. Kuranyň hakynda näme diýdiler kafirler? In hada illa asatirul awwalin. Kuran diýip berenleri geçenleň dessany şu diýipdir-de. Şeý diýenler bolupdyr bilýäňmi? Ve lekad na'lemu ennehum yekulune innema yuallimuhu beşer. Pygambere muny bir Rumy aheňger öwretýär diýdiler diýýär. Bu iddia bar. Bilýäňmi? Iddia etýärler Kuranyň mukabylynda. Ha. Näme diýýär? Belki şu şahyr şu diýdiler diýýär. Belki şu kahin diýdiler diýýär. Allah Taala näme diýýär? Ve in kuntum we Bir kep aýtýar Allah, getir sabyt et diýdi Hudaý sadyk bolsun bolsa. Wa in kuntum fi raýbin mimma nazzalna ala abdina Eý ummat diýipdir-de, kemli kabul edin etmedikler. Wa in kuntum fi raýbin mimma nazzalna ala abdina Eger kuçik dili şekliň bolsa, şu Kurany ki biz öz bendämize inderdik, eger şuňa şekliň bolsa Allanyň kelamy däligine, Fe'tu bi suretin min misli, birçe däne, inna a'teýnakel kewser, fesalli li rabbike wenhar, inne şäneke huwel ebter, başarsaň şuny ýaly getiräň diýipdir. Fe'tu bi suretin min misli. Wed'u şuhadâekum min dunillah, Alladan gaýry kimden kömek etseňiz isläň diýipdir. In kuntum sadikin diýip, dogruçy bolsaňyz getiriň diýipdir. Onda Hudaý Tagala ol iddia edip durlar, amalyň getir diýýär, kökez diýýär, bilýäňmi? Soňra da elam etdir. Fe in lem tef'alu başarmasaňyz, we len tef'alu hiç de başarmarsyňyz diýipdir-de. Barjak jaýyňyz jähennem diýipdir. Hudaý Tagala näme etýär şularda? Dogruçylar bilen ýalançylary saýlamak üçin näme etýär? Amalyňyzy kökeziň diýipdir-de. Aýtmana bildiňiz, hany amalyňyz diýýär Hudaý Tagala. Biz-de şu günki gün şeýle, bilýäňmi? Aýtýarsyň, hany amalyň? Amal gözlemeklik şert diýen. Ýa perişdeler hakynda gelýär. Sure Bakara 31-nji aýatynda perişdeler Ati Adam atany Allah Taala Celle Celaluhu öz gudraty bilen halk edipdir. Şonda ola awwal Adam atadan öňçe jylla ýaşamyş ýeriň ýüzünde. Kän gan döküpdirler jylla. Adam atany ýaradylanda bu-da gan döker diýdiler diýýär-de. Bu-da gan döker diýdiler diýýär. Hem öz aralarynda gürrüň edipdirler. Hudaý bizi näme ýaratdyka? Wa allama Adamel asmaa kullaha. Allah Taala hemme zadyň atlaryny Adam aleyhissalama öwredipdir. Summa aradahum alal malaika. Perişdeler diýip diýýär, siz bilýän bolsaňyz siz aýdyň diýip, in kuntum sadikin diýip. He? Ylmyňyz bar bolsa, emmiyuni bi asmai haula in kuntum sadikin. Aýtýanyňyz çyn bolsa getiriň diýipdir, bilýäňmi? Aýtmana bildiňiz. Diýmän-ä bildiňiz, hi, bu näme Hudaý sen beýtdika, şeýtdika etiraz ýüzünden däl, öňki tejribelerine görä aýtýarlar, Hudaý sen näme diýýär? Fem enbiuni bi esmai haulai in kuntum sadikin, dogruçy bolsaňyz, getiriň aýtýan kimiň sabyt edin diýipdir, bilýäňmi? Başarmapdyrlar. Soňam ýa Allah subhaneke diýip olar külen etiraf etýärler ki, ýa Rabbi sen aýdanyň hak diýip, bilýäňmi? Şo suratyň. Ýa ýehudiler gürrüň gelýär, şo şu ýehudiler bar-a. Ýehud milleti şu awwaldan başbuzarlyk. Kän pygamber öldüren millet. Sure Bakaranyň 94-nji aýatynda gelýär. Sure Jum'aň-da 6-njy aýatynda gelýär. Näme diýipdirler ýahudylar şo zamanda? Diýipdirler ki biz Allanyň welisi diýipdir şolar. Biz Allanyň dosty diýdi. Fakat jennete-de biz girýäs diýdi. Hudaý töwri iddia bar. Şol ummatda iddia kän-de. Her gasyň ýanynda bar, o meňki dogry diýýär, o meňki dogry diýýär, o meňki dogry diýýär. Hudaý sana näme etdi? Amal getir diýýär-de. Ýöne kep bilen däl. Amal getir diýýär. Näme diýenler bar-da? Hudaý şeý diýýär-de. Kul in kanat lekumud darul ahira aýt şolara eger kyýamat siz üçin bolsa, jennet fakat siz üçin bolsa, halisamten min dunin nas Adamlardan başga fakat siz jennete girmeli bolsaňyz, hawa, fetemennewul mewte in kuntum sadikin. Ölüm isleýäňe görä aýtýaňyz çyn bolsa diýýär. Sadyk bolsaňyz, Ýa Alla meni öldür diýip aýt-da diýipdir şolara. Aýdyp başarmapdyrlar. Hudaý sen näme bilen sabyt etdi? Iddialary amal bilen, ýalan aldaýanlygyny amal bilen sabyt etdi, bilýäňmi? Şu günki biz hem şeýle. Ama Allahym bolsun, her kim bolsun, aýtýan kepi bilen bolup berşi deň gelmese, amal deň gelmese, şoň sadyklygynda gürrüň bar, geçen dersde aýtdym-a, ehtiram jaýynda ýöne maňa saňa moktada bolup başarmaýar, başlyk bolup başarmaýar, hedaýaty görkezýän bolup başarmaýar. Ýa hamana Allah şoň hakynda aýtýar-da, Ýa eýýuhellezine hadu, aýt şolara, Ýa eýýuhellezine hadu, eý, ýehudylar, in zaamtum, eger siz gümän etýän bolsaňyz, ennekum ewliýa'u lillah, siz Hudaý Tagalaň dosty diýýän bolsaňyz, fetemennewul mewt, ölüm tagaza ediň diýýär. Ýa Allah meni öldür, çyragyny Hudaý Tagala sataşmaly, hemme zatdan owadan şol, hemme nygmat şoň ýanynda, başarýarlarmy, başarmaýarlar. Şu günki şol eger kaide biziň aramyzda bolsa, şu Allah Taala bize näme diýdi? Ve kunu ma'as-sadikin. Sadyklar bilen boluň. Näce bileýli ýa Allah? Aýdypdy Hudaý pygamber diýe, amal görse. Amalyň gözle. Amaly şerigata görämi? Delil sora, nirden aýtýaň? Şu suratynda Sure-i Hujuratda gelýär. Sure-i Hujuratda gelýär. On ýedinji aýatynda täze musulmanlar bolupdyr. Pygamberiň ýanyna gelýärler, tälim alýarlar, ylym öwrenýärler, zat etýärler. Bir häki eşek semrese eýesini deper biläni nispet. Pygambere minnet goýup başladylar diýýär. Biz gollamasak seni kim gollajak? Biz seň ýanyňda. Biz falan, biz falan. Pygamber Hudaýa minnet goýup başlapdyrlar bilýäňmi? Hudaý Tagala şoň hakynda näme diýýär? Ýemunnune aleýke en eslemu, eý Muhammedi Mustafa, saňa minnet goýýarlar ki biz musulman bolduk diýip. Görýäňmi? Nagadar düşümsiz bolmaly şolar bilýäňmi? Musulman bolduk diýip pygambere minnet goýýarlar. Hudaý Tagala näme diýýär? Kul la temunnu aleýye islamakum. Aýt şolara meni Resula minnet goýmaň, biz musulman bolduk diýip. Belki näme? Belki, belki size Allah Tagala ihsan etdi ki siz musulman bolduňyz diýýär, bilýäňmi? Aýtjak bolýanym, edep bar, edep. Edep üç ýerde beter gerekli. Ýogsam adamzadyň gümrah bolmagyna sebäp bolýar. Awwalky edep Allatagala bilen bolmaly. Ikilenji edep pygamber bilen bolmaly. Üçlenji edep hakkany ulamalar bilen bolmaly. Sure Hujratyň başynda Allatagala edep näme? Hudaýdan öwkepleme, bir zat bilmeýäň bilemak. Pygamberden öwe çişme, bilmeýäň bilemak. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar la tukaddimu öwe düşmäň beýne ýedeýillahi we rasulihi Allah bilen pygamberden öwe düşmäň diýýär. Wettakullah Allahdan gorkuň diýýär. Edep şu bilýäňmi? Haty sen şerigat ugurda bir sen soralýar, bilmeýäň bilemak. Sünnetden soralýar, bilmeýäň bilemak. Bilemak diýmekligi öwrenmeli ýaly. Şu beter möhüm zat. Pygamberimiz pygamber bolup bilmeýän zady bilemak diýipdir ýaly. Ýogsam sen öz aklyňa bir zat diýseň, öz raýyňa bir zat diýseň näme diýdiň bolýar? Hudaý tarap ýalan baglap duran adam bolýar. Şo bolýar Hudaý tarap gözünden düşmeklige sebäp bolýar. Ve la tekulu aýtmaň lima tesifu elsinetukumul kezib öz diliňize öz hyýalyňyza öz pikriňizden diliňize gelipdi barahym hada halal bu haram halal diýip aýtmaň we hada haram bu haram diýip aýtmaň näme üçin litefteru alallahil kezib Hudaýa ýalan baglarsyňyz diýýär. Edebi başlamaklyk gerek ýa. Edebi saklamaklyk gerek ýa. Kul innellezine ýefterune alallahil kezib aýt şolara olar ki Alla taala ýalan baglaýarlar la ýuflihun imansyz giderler diýipdir. Edebi saklamaklyk bilýäňmi? Haýsy bir zadyň hakynda bilmeýäňmi? Şo taýda edep saklamak gerek. A men bilemak. Ahun bol, molla bol. Ýymyk ýaly oglan bir zat senden sorasyn. Şol ki soralyp duranda näme sorap dur? Şerigatdan sorap dur da senden. Ha, dinden sorap dur. Men sen bilmeýäni bir zat diýseň, Hudaý şeý diýdigiň bolýar dagy. Pygamber şeý diýip aýtdy diýdigiň bolýar. Şu näme bolýar? Hudaý tilap biedebi bolýar. Pygambere biedebi bolýar esasy. Oň şu taýda şoňa gaty habardar bolmaly. O tarapdan nime ala? Hakkany ulamalaň edebini saklamak. Ki, geçen jelesede bar, şoň hem gürrüň etdim ha. Jemde hem bir jem otyrdyň, ön özüňe bassa boldy. Sen ata, miman ýetekli nefer gelipdir. Otam oturdan bir bir zat soraýar. Ogluň da bar. Palan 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 diýip jogap berse, näme diýsen şo oglana? He? Ata bar, ýetekli miman da oty, ogul da bar. Atadan öwez ogul tepmese näme diýersiňiz? Biedep diýersiňmi diýmersiňmi? Gaharyň gelermi ýa şoň gelmezmi? Haýsy bir jelesede bir jelesä şeýle bir syn et. Molla bar bolsa ejaza ber, şo mollaň üçin hem ylmy bar bolsun. Ahun bolsa ejaza ber. Ehtiramy jelesäni saklamaklyk bilýäňmi? Şu gaty bir möhüm zat. Köp ulamalar bolýar-da, elbetde giň dogry ýüze çykaranaklar bilýäňmi? Emma men goşda zatda gördüm-de şony. Gaty gyn görýärler. Soram muň bolup oturyşyny görýäňmi diýýär-de. Şo zatlar adamzadyň gözünden düşmeklige sebäp bolýar. Şon ulamalar hakdan ony sylamaklyk bize näme? Bize ulakam wezipe. Şu edebi saklamaklyk gerek ýani. Haýsy bir jemde bolýaň, seň özünden ulakarrak alym bar dämi? Ha, sen şo tada ehtiramy saklamaklyk gerek ýani. Ýogsam manasyn gaty ýani bir häkode bir zat barda, şu wagt şu eli görýäňmi şu eli? Şu eliň şu güýjünden şu dört barmak bilen ýarym rýal peýda ýok diýmäýin. Ýüzden 30 peýda çykýar. Haçan ýüzde ýüz peýda çykýar kim biler? He? Şu başam barmak bolsa. Şu külejäni görýäňmi? Şu küleje bolmasa şu dört sany güýç kän tutup bilmeýär. Näme? Galam aljak bolsa ot, näme etjek bolsa ot. Näme başa barmak şu küleje ýok. Hudaý Taala käs adamlar başa barmak edipdir. Ata öýde başa barmak, ene öýde başa barmak, seň iş jaýynda başa barmagyň bar. Bilýäňmi? Her bir ýerde bir başa barmak. Bir adamda ne bolýar? Ki iş şola bilen ýörüýär, şo ata bilen ýörüýär, şo ussat bilen ýörüýär, şo başlyk bilen ýörüýär. Şo bolmasa ýörimeýär. Ýörüýse-de bar patdyk-putdyk ahyry boş çykýar, bilýäňmi? Şo başam barmaklygyň gadryny bilmeklik gerek ýaly. Ýogsam bar ahym, Pygamber Hudaý näme diýýär? Men lem ýeşkürin nas, lem ýeşküril halyk diýipdir. Mahluga şükür etmedik adam Allaha şükür etmez diýýär. Mahluga şükür etmeýän adam Allah Tagala şükür etmez diýipdir. Şoň kesen wagty saňa bir bir nemet berýär, sen şondan gadyrdany etmeseň, şoň yzy näk bolýar, şoň yzy näşükürlige bolýar, Allah Jelle Jelaluhunyň adamdan towfyk almagyna sebäp bolýar. Şu zatlara gaty gaýym durmaklyk gerek ýaly. Onsoň şu taýdan ilerlekem tada-da sureýe Nemliň içinde gelýärler. Allah Taala sadyklara aýtýar-da. Iddia etýärler bar. Näme iddia etýärler? Allahdan başga ilah bar diýýärler. Allahdan başga laýyk ybadat bar diýýärler. Allahdan başga sygynsaň dady ýetişýän bar diýýärler. Şu taýda 5 aýat aýtdy Hudaý 20-nji paraň baş şagasynda Allah Taala soraýar, näçe zady? Jogap beriň diýýär-de. Türkmenler şuň dördüsine kefi ýokdur hasla. Şu birine gerek galsa Gapdalyndan soň dahyl parantez gürrüň salýarlar. Ol Hudaý näme diýýär? Soraýar. Amman halakas-samawati wal-ard men soraýan asmanlary ýeri ýaradan kim? We anzala lekum minas-samai ma'a kim ol zat ikisi üçin depeden ýagyn ýagdyrýar? Fe anbatna bihi hadaika zata bahja bize Allah gögertdik diýýär owadan bag-bakjalary. Ma kana lekum en tunbitu şejaraha, Siz başarmaýarsyňyz baglary gögertmekligi. Indi sorag şu, A ilahum ma'allah, Aý Allah bilen bile başga bir ma'budy barmy diýýär-de. Allahdan başga ýagyn ýagdyrjak barmy? Allahdan başga asman saklap duran barmy? Ýer saklap duran barmy? Ýagyn ýagdyrýan barmy? Bag-bakjany gögertýänmi? Barmy? Hemme kişi bir Allah aýtýar diýip aýtýar dälmi? Bir Allah aýtýar diýip aýtýar. Hop, ikilenji sorag indi. Amman jagalal arda karara, kim şu ýeri mähelle zendegi etdi? Ýer aýlanyp ýa şu asmanda, kim şuny aýlap dur? Wa jagala hilalaha anhara, ýeriň arasyna akar suwlar goýan kim? Wa jagala laha rawasi, daglar ýeriň depesinde goýan kim? Wa jagala beýnel bahreýni hajiza, iki däne derýa, şor derýa, süýji derýaň arasyna perde goýup, goşultdyrypda, gaçdyrmaýan kim? Kim etýär? A ilahum ma'allah, aý Allah bilen bile ilahi barmy? Kim etýär şulary? Hemme kişi bir Allah etýär diýip etýär. Indi arada bir aýat bar, şunda indi artga geçip barýan indi. Üçlenjini soňram aýtjak. Hemme kişi bir Allah etýär diýip aýtýar. O bir, o bir näme indi? Ammen yehdikum fi zulumatil berri wal bahr Derýaň garaňkylyklarynda, çölüň garaňkylyklarynda kim hedaýat etýär? Wa men yursilur riyaha buşran beýne ýedeý rahmeti Ýagynyny öňçä buşluk edip ýeli berýän kim diýýär-de. Sorag şi, A ilahum ma'allah, aý Allah bilen bile ilahi barmy? Hemme kişi ýok. Ýeli berýän şol, ýagyny berýän şol, garaňkylyklarda demirgazygy beýle goýup ýol kökezýän şol. Ýene bir sorag, Ammen ýebdeul halka zumme ýuiduhu, kim hylgaty başlaýar diýýär-de. Bir damja suwdan näme adam dogrulanýar. Şo tada başga bir dehalaty barmy? Başga bir dehalaty barmy şeýle? Däne şu wagt milliardça däne sepip gaýtdylar-da, gögerdi şo şu wagt. Şoň gögermekligine kimiň dehalaty bar? Barmy? Pir, işan, ahun, sofi, molla, adam, barmy? Gömük gaýtdyk-da, bir sapar türkmen gömük gaýtdym diýýär-de. Ammen ýebdeul halka summe ýuiduhu, Ýamaşan ýene öwrüläp öňküsine eltýän kim diýýär. We men ýerzukukum mine's-semai wal-ard, asmandan ýerden ryzk getirip ryzk berýän kim diýýär. Sorag şi, A ilahum ma'allah, Allah bilen bile ilahi barmy? Ýok-da, bar diýýärler. Şo zamanda bar diýip dur şolar. Allah näme diýýär? Kul hatu burhanakum in kuntum sadikin. Hä, sadygyň gürrüň Allah. Aýtýan çyn bolsa getir delil getir diýýär-de. Başga biri barmy, asman saklap duran, edda etsin, ýer saklap duran, aýlap duran, doguryp duran, batyryp duran, başga biri barmy ýok. Hemme kişi bir Alla diýip aýtýar dälmi? Şu ortaky soragda türkmenler şeýle gürrüň tapmasy bar nagadarlaryny. Alla ta näme diýýär ode? Ammen yujibul muztarra iza daa, perişan sygynanda kim şoňa jogap berýär? We ýekşifus su, kynçylygy kim çözýär? We ýej'alukum hulafa'al ard, sizi ýeriň ýüzünde halyfa aýlandyran kim? Kynçylygy kim çözýär? Sygynanda, perişan sygynanda kim jogap berýär? Behewetdin, Halet Nebi, Garahun kaka, ýene biri, ýene biri. Şular nirden gelýär? Kul hatu burhanakum, getir deliliň bar bolsa, nirde delil bar? Şeýle bir zat delil barmy? Bir aýat barmy ki bize Kuranda Alla Taala ölüleri çagyrmaly diýen bolsun? Bir hadys barmy ki pygamberimiz ölüleri çagyran bolsun? Barmy? Bar bolsa getirsinler. Aslynda zeýif hadys getirsinler bilýäňmi? Ştada näme etmeli? Düýn öňňin bir däne dost-oglanlaň biri Hajy Gowşandan klip iberipdir bilýäň. Bir aýaty Kuran bar, biz şondan sabyt etýäs, ölüleri çagyrmak dogry däl diýip. Ýene bir ahun gürrüň beripdir, şu aýat bilen ünäleken ölüleri çagyrsaň bolýar diýip. Munda näme etmeli diýýär da. Sadykyn bar-da, sadyk, dogruçylardan soramaly. Kim aýtýan dogrulygy? Aýat näme? 35-nji aýat, Sure-i Maidede gelýär. Ýa eýýuhellezine amenuttakullah eý iman getiren adamlar Allahdan gorkuň, webtegu ileýhil wesile Allaha ýakynlamakda üçin wesile talap ediň diýýär Hudaý Tagala. Wesile näme? Ine kim? Sadyklar bar ýerde. Müfessirler bar. Şolar wesile näme? Iman, amaly salyha diýipdirler. Hiç bir müfessir ähli sünnetden wesiläni öwliýalar çagyrma diýip mana etmäpdir. Hudaý Tagala fe'tu Delil getirin diýýär Hudaý Tagala şeýdämi? Sen şoňa näme diýmeli ustada? Hajy ahun nirden aýtýan diý şoňa. In kuntum sadikin aýtýansyň bolsa delil Kuran Magtymgulyň kitaby däl özüne oturyp ýorar ýalak nirden aýtýan diýmeli şoňa bilýäňmi? Hiç bir ýerde ýok şeý. Özlerinden ýorýarlar, özlerinden biçýärler. Eger haýsy bir ahun men muny her kim bolsun. Hanefi mezhebe ters bir zat aýtsa, Kurandan aýtsa Hajy ahun haýsy tefsirden aýtýaň diý. Delil köken maňa diý. Näme? Allah sen delil sorap durdy, şeýdemi? In kuntum sadikin. Näme diýýär ýa eken wede? Näme diýýär? Kul hatu burhanakum. Deliliňi getir diýipdir. In kuntum sadikin. Aýtýaň çyn bolsa diýýär. Delil, sen haýsy haýsy tefsirden aýtýaň diý şoňa? Hadysdan aýtýarmy? Haýsy muhaddis aýdypdyr diý. Fykdan aýtýarmy? Hanefi mezhebiň haýsy mu'teberden getiripdir diý. Hadys aýtýarlar, Pygamber sallallahu aleyhi hadysy bar, mübarek hadysy. Ki benden maňa nefil okyp ýakynlaşýar diýýär-de. Ohm diýýär, şeýle bir ýakynlaşýar, Hudaý sen meň diýýär, görer gözi boljak diýýär. Eşder gulagy boljak diýýär. Tutar eli boljak diýýär. Gidere aýagy boljak diýýär. Hawa, tagsyrlaryň biri oturan ýerinde maslahat bilen, öz maslahaty bilen tefsir etdir, ünälekem görer gözi boljak, Hudaý ýalak görjek, Hudaý ýalak eşitjek diýýär-de. Hemme ýerde hazyr-nazyr, ýöne Hudaý ýalak boljak diýipdir-ha. Dur, aýak sakla, hawa, kim aýtýar şeý diýip. Haýsy bir muhaddis şu hadysdan seň aýtýanyň aýdypdyr? Haýsy bir mufessir aýdypdyr? Haýsy alym ählisi aýdypdyr? Aýdypdyrmy? Aýdan bolsa getir. Barmy? Ýok şoňa delil bilýäňmi? Onsoň inşallah taala eger tertibimiz şu bolsa inşallah uzak gideris ýagny. Möhüm zatlar şular. Dersimiz nämäň üstünde boldy? Dersimiz Ulaikellezine sadaku diýdi bilýäňmi? Şul adamlar Hudaý Tagala sadyk diýdi-de. Çyn hudaýlykly adamlar şunda diýdi. Şolarda näme bar? Etigat dogry, amal dogry, ahlak-da dogry. Şu zatlar dogry boljak bolsa şonda näme etmeli bolýar? Aýdylýan kep bilen bolup berşimiz deň gelmeli. Bu arada otada Dawut bar, Dawut Tutly köçekçi. Afganystanda bir alym gelipdir diýýär-de. Ondan münýände beter öwdüle diýýär-de, şeýle, şeýle, şeýle. Ohm men muňa zeň urup diýýär, jaňlaşyp diýýär, ondan sordum, mundan sordum, ondan sordum, mundan soradym. Bilbil ýaly jogap berýär. Hajy ahun şi aý 40 ýüzi bar. Şi Hanefi mezhebi. Hä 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 hawa. Oňa kitap gözlemek bolýar diýdi. Maňa gerek gaýnan kitap gözlemek bolýar. Haý seňki bilbil ýaly jogap berdi. Näme günde günaşy iliň ahyna bar zat sen şony dogrulygyny egriligini bilmän sen näme işleýärsiň? Kitap gözlemeli kitap gözlegilje. Şony aýtmadan çekilýärdi başy zat däl. Mejit Jürjani diýen dostumyz bar. Ol häkide. Ady näme oň? Käki diýen bir obaň birinde. Şol obalaň bardym diýdi ahun agalaň biriniň ýanyna. Hemmesi beýle däldir elbetde. Oň şeýle şeýle, Salam aleýkum ahun, waleýkum salam. Soragym bar. Alam bar mesjide bardym diýdi. Bardym diýen mesjiden Reddül Muhtary alyp barypdym, Hindiýany alyp barypdym bir-de ýanyna. Oňa bardym diýýär, şeýle şeýle. Näme işiň bar onda şu kitap şeýle açdym diýýär. Şu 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 tarşyň näme diýýär diýdim diýýär-de. Şeýle gözlet diýýär. Näme diýjek bolýan diýipdir otam. Näme diýjek bolýan ahun aga şu näme diýýär diýdim diýýär-de. Näme diýen belli däl oň diýipdir. Onda ne eden zat diýdim diýýär. Muny aýtsaň obadan çykma bolýar diýipdir. Mende başga çak diýipdir. Onda aýdylýan kep bilen bolup berşin deň gelmese gürrüň şada. Düşünip bilýärmi aýtýan zadymy? Elbetde bir zat bar, muny aýdaýyn ýöne. Ussatlardan zatlardan biz mäsum däl-de bilýäňmi? Mäsum her kimde ýalňyşlyk bolýar. Kutahylar bolýar bilýäňmi? Emma ýok, o zatlardan üçin ökelemeli däl. Emma asyl şu iman, amal aýdyp bolşun bolup deň gelse, şo maňa saňa olgu, şo maňa saňa görelde. Şolaň maňa çyndan gadyrdan bolmaklyk gerek. Şo nädip mohum terin zat hidaýat, hidaýat tapjak bolsaň iň mohum terin zat hidaýat bolan adam tapmaly. Hidaýat bolan adam näme biljek bolýaň? Aýtýan kelime bolup bir deň gelýämi gelmeýämi? Gelse şol adam hidaýatda indi galypdyr nägadar hidaýatda. Ýok gelmese sylag hormat ahun mollaň hemme ehtiram sylagyny saklap salam aleýkum waleýkim essalam emma maňa saňa görelde däl bilýäňmi? Aýdyp berdim. Hijap taýdan, sünnet taýdan, bedgat taýdan şol köre belli ugrunda. Ýöne Allah Taala adamdan towfygyny almasyn diýen. Hop, wagtymyz ulaşyp bardy. Inşallah Hudaý size towfyk bersin. Onça-da inşallah Taala iki zat möhüm-de. Bir-de doga etmeli. Bir-de şu suratynda. Şol ähli hak ulamaly bolsun, haýsy bir jemaat bolsun fark etmeýär. Haýsy bir at bilen bolsun, topçulyk at bilen bolsun, tebligiý at bilen bolsun, karyçylyk at bilen bolsun, mollaçylyk at bilen bolsun, hüjre at bilen bolsun, haýsy bir jemaat bolsun fark etmeýär. Wagtyky görýärsiň iman, ämal, ehli kitaba görä, şolaň maňlaýyndan ogşap barýan şolardan özümizi juda etmeli däl ýaly. Emma wagtyky görýärsiň Aýtýan kepini bolup ýörse deň gelmeýärmi? Salamaleýkum, waleýkimessalam. Sylag zahyryny saklaň, emma ol maňa saňa başlyk bolupda, geçenki jelsede aýtdym-a, bir işi etmeliler ki, şolaň täýidi bolmasyn. Bir iş etmeliler ki, şolaň täýidi we hiç ondan bolmasyn. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.